Wagtyn-wagtyn hop bize piş gelýär, bir hulasa är-heleý ýaraşdyrmaklyk, oturyp gürrüň etdirmeklik. Beter-de bir piş gelýän zadyň biri bize näme? Hewele gyýyk-çyýykly gürrüň, miras bölmeklik. Şerigat belli edipdir mirasy. Kime, her kime, nä forum, näme ýagdaýda näçe ýetýänligini. Osam wagtly-wagtly biz forum jeleselere çagyrylýarys. Oňuşdyrmadan üçin gitmeli bolýar. Omýan arada bir Hudaýyň bendesi şu gürrüňi orta salypdyr, bular dört-bäş dogan. Birki nefer zenany-da arada bar. Hulasa tagryban bir 100 hektara golaýda ýer bar arada. Oňa biz hulasa öňçä sataşma adamlardan, şolaryň adamlaryndan sataşyp, zat edip, oturyşmana teýýar bolmaly. Şol bir adam şerigata gelmäne teýýar bolmaly da, bilýän. Şerigatyň hokmuny kabul etmäne teýýar bolmaly. Bir adam iki şerigaty kabul etmände o bilen sen näme hakynda gürrüň etjek abi? Ondan bularyň hemmesi hulasa boýun aldylar. Biz teýýar oturyşmaklyga bolýar. Ondan şondan baryp oturyşdyk otam. Gawy gürrüň edip, ýekan-ýekan bölüp barýas. Oň ortada birine gaty agyr degdi, bir palança hektar ýer müň elinden hulasa müň gürrüň uzak, muňa bermeli-ä boldy şerigat taýdan, ýetmeli-ä boldy bi. Onam hulasa şo dogany müň gürrüň ara salyp, küle jelesäni bozdusyň. Oň bize diýdik, aga sen şerigata kabul etmejek bolsaň, neýin çagyrýaň? Ne näme çagyrýarsyň bizi? Gijäň bir wagtynda, ha, gelip baran siziň şerigatyňyzy Hudaý üçin, sogap üçin etýäs bizki. Ha, sen näme çagyrýaň meni diýdi. Odam hulasa bu boýun alyp bilmedi. Gel sen şerigat şi, din şi, diýanat şi. Sen şerigat saňa bermänden soram şi halal bolmaýar saňa. Haram iýip gezseň, seň okaýan namazyňdan tutan arazaňdan peýda ýok. Allatala Kuranda ebedi jähennem diýipdir mirasyň hakynda zulum etýän adamlara. Haýsy bir zadyň hakynda-da inkar suratynda gelse adam başyna geljek zat şo-da. Ýoga kabul etjek ýar. Ahyrda soň hulasa bi soram birden-de doga et diýdi soň. Mende bir agyz öwrülip, näme doga et diýdim. Sen toba etmeli diýdim. Türkmen hem zat doga bilen alajak bolýar. Şerigaty inkar edip dur. Şerigatyň bölenine razy de. Indi gelip doga et diýýär ona. Men doga etmeýän, sen toba etme sen diýdim. Wagty bir adam şerigata razy bolman adam näme sen doga etme, doga etme şoňa. Doga etme şu adama. Toba etmek gerek ýani o da. Sen şu wagt dünýäň kanuny bar, şu datgaly bar da. Sen şu datga bar, gazy datga kesende Sen aý gazy munyň näme men kabul etmeýän diýip çykda gaýt sen seň başyňa näme gelýär? Sen gazyýa perhaş et da, he? Gazyýa sen sesiňi galdyr. Gazy bilen sen dindikleş. Gazy saňa näme diýer? Näme diýer? Şo tajyň özünde gazy bilen tutuşdy diýip, gazy ehanet etdi diýip, gazyň başyna gygyrdy diýip, hala görünmän ýatan ýerde iberýärlermi, ibermeýärlermi? Şerigat indi ondan milliarda barabar göründi da. Sen Allatagalanyň dogry şerigatynyň aýdan zadyny sen o taýda özüňe agram düşjek diýip kabul etmeýärsiň, bu ertir kyýamatdan halyň näme boljagy bil diýen. Olam şo taýdan oňa dykgat ediň onda wagty bir zat şerigat ýüzünden hal bolýan zat, şerigat ýüzünden ýagny bir haky etseň boljak zat, şerigat ýüzünden boljak bolup duran zady Razy bolman şerigata, paska, datka gitmeklik, şerigaty inkar etmeklik. Bu bir gürrüň. Ýa bir wagt bolýar, utdurjagyňy bilip dursuň. Şonki bilip dursuň utdurjak, ýa awal utjak diýip-de gelipdirsiň, hak men bilen diýip gelipdirsiň, orta gelende ýene-de şerigatyň haýsy bir aýdan zadyna görä, ýok munyň bolmaýar diýip turmaklyk şu şerigaty inkar etmeklik, adam dinden, imandan, nikadan, hemme zatdan çykarýan zat ýani. Şo taýdan hamana şerigat baka datga gitmeklik küllen dogrudy. Hä bir zat barda sen gözüň bilen görüp dursuň, şerigata baranym bilen şi agam, şi inim, şi doganym kabul etjekkä. Çäräm ýok indi datga barmasam. Munda kop çäre ýok. Emma şu suratynda sen datga baraňda ýene datgada şu şerigatyň aýtýanyny almaly. Çep hesap bolýa şerigat datgaň aýdanyndan datgaň aýtýanyny kabul edenak. Datga saňa bir zat berýä şerigat berenak. Hamana näme ýaly ujreti misil ýalyk. Talak bolma bolýa zenana, adamsy bolasa talak bermän dur, be her nähwi şerigata durman muň iş datga çekilýä, baryp şo zat talak alma bolýada. Otam ştaý şerigatyň tersine kanunyň gelip düzgüni bar, Hanefi mezhebiň düzgüni tersinde näme? Ki aga şi ujreti misil heleli palança bermeli. Bir ryýally halal ýa musulmandan, bir ryýally halal däl. Ýa bäzen görýärsiň sen şu atamana ýaňky ol ýaňky damat baryp emza atdyrýarlar bir zatlary. Gabala yzdywaja. Şu gabaly yzdywaja habardar bolmaklyk gerek. Şo tada tensiful emwal diýip bir zat bar. Alakam damatda alakam imza etmesinde. Tensiful emwal ýagny bir denne bar alakam geljekde talak bolsa meň ýa, malymyň ýarysy heleýimki diýmesi bar. Jawan ogullar bilmän imza etýärler ertir oňa şerigat oňa haky bermäpdir. Ýagny şerigat oňa beren zady ýok. Şerigat esen zenanaň bu haky bar diýen şerigat zenanaň öz hakugyny şerigat belli edipdir. Sen gelip indi kanun ýüzünden eger. şo şadamadymyz, şu erkegimiz bilmäni, bilibem zat eden bolsa, o gözel göwni. Razy bolsun aga men, Hudaý nekirse judaý bolsa malym seňki diýen bolsa, onda nesip etsin, biz gürrüňimiz ýok. Emma bilmäni imza eden bolsa, bilýäňmi? Ýalňyşyp imza eden bolsa, soňra gün gürrüň ajyýanda gelip habarly bolýar, o biz gürrüň barmyşdyk diýip. Heleý-de bilip dur şu erkegiň bar ahym bilmän imza edenligini. Bu taýda kanun ýüzünden sen alarsyň. Emma Hudaý Tagalaň ýanynda şymal ebet halal däl ýöne. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Şo kanun nabi. Gyzabata barypdyr, seňde imzaň bar, senden basyp alýarlar, başarsaň sen berme. Emma şol heleýki awwalky gün şo gabaly izdiwaç bolanda, şoň adamsy men razy diýen zady ýok. Sen bilmän imza edipdir. Şeý dälmi? Bu günki gün kanun maňa berýär diýip almaklyk musulman dogan, munymyz hiç wagtda bize halal bolmaýar. Ýöne şo taýdan göze şerigat diýdigi kanun. Kimiň kanuny? Allah Tagalaň kanuny. Sen şu dünýäň kanunguzarynyň, datgasynyň ýene bir zadyň ýanyna baryp-da, şoň beren hokmuny kabul etmän dikleşip gaýdaňda, seň başyňa bela getirip, o görünmezler zyndana oklanýan bolsaň, ertir kyýamat güni bir adam şerigatda hokum bolup duran zady kabul etmände, şu dünýeden imanly, imanly ýok, ol adamdan imanly gitmeli musulman dogan. Şu dünýeden gidasaň, o dünýede başyňa näme geljekdigi musulman dogan belli däl ýani.